Ukrainanyň Demirgazyk gündorundaky Kharkiv şäherinde polisiýa ofitserleri 2-nji jahan urşunyň pidalarynyň ýadigarlygy Baky odun golaýynda gözegçilik edýärler. Munyň öňü tirasynda wagşylar ýadigarlygyň ýüzüne Ukrain baydagynyň renklerinde surat çekdiler. Bu ýagdaý hökümetiň gözegçiligindäki şäherde bir hepdeden az wagtyň dowamında ýadigarlyklaryň Ukrain baydagynyň renklerine boýalmagy bilen bagly ikinji wakadyr. Geçen aýda Kharkiwyň ýaşaýjylary Sowet Soýuzynyň itaatlandyrjysy Vladimir Leniniň iki heykelini yıktılar. Kosovanyň paýtagty Priştinada prezident Atifete Yahyaga we Amerikan diplomatlary Birleşen Ştatlaryň elçihanasynyň täze binasynyň gurulşynyň düýbüne tutdular. Yahyaga resmi proýektiň 700 çemeti Kosowalyny iş bilen üpçün etjekdigini we Birleşen Ştatlaryň hem Kosowanyň arasynda dostlukly gatnaşyklary mundan beýlek dep ohtalandyryp biljekdigini aýtdy. Pakistanyň Demirgazyk günbataryndaky Peshawar şäherinde Hyber Pakhtunkhwa vilayaty boýunça ilkinji zenanlar bileşigi döredildi. Gorama aýallara sütemden saplanmakda we iş ýerlerinde öz hukuklaryny goramakda ýol görkezýär. Pakistanyň bu tiri taýpalar regionda aýallaryň agla we bölegi öýlerinden daşary işlemeýär. Awganistanyň paýtagty Kabulda Daşary işler ministrliginiň resmiýetleri hökümetiň Taliban bilen resmi däl gepleşikleriň ýa-ni parahatçylyk boýunça resmi gepleşiklere başlamagyň ugrundadygyny eglan etdiler. Ministrligiň resmiýetleri Katardaky duşuklaryň gatnaşyjylarynyň gepleşikler üçin Talibanyň bu ýerde syýasy edarasyny gaýtadan açmagy barada gılalaşandyklaryny aýtdylar. Talibanyň 2013-nji ýylda Katarda syýasy edarasyny açmak boýunça ozalky synançygy Awgan liderleri bundan nägilelik döredipdi we gepleşikleri iýde testiripdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.